Assalamu alaykum dostlar. Hem bilеңizde yaxşı günler, yaxşı wagtlar ardy ötýät. Mana bugün çarşamba 1405-nji ýylyň Seratan aýynyň 10-y. Mana bugün görýäs bir tafawutly bir videolaryň beýni sizlere görkezýän diýdik. Görýäsiňiz mana bugün hemmede ak könek, ak ferişte gelen ýanak bir ýere Gorganbaýlaryň gapdaly İlyas Gatybaş postal meýdanynda sınpy duwazalaryň paryk mahfili bar eken. Mana şol sanda bidem bäzi güzärçler sizlere hödürläl diýdik. Mana bu ýerde bir-iki dostumyz görýär. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Ýakşymysyz? Aramysyz? Nerden uýy? Men Soğay Qorgandan bilemen, Masjidi Xonaqadan. Xonaqadan. Aha. Sınpy duwazalar çok ýerlikler. Awa, liseyi Zukuri Mersat Barakay Qorgandan faryk tahsil boldum we köp hoşnutmanki biruz faragatymy taşkil kılaman. We dostýarlarym hem bu ýerde we hamçynan aziz mehmonlaryny mukabilda we aziz buzurgwarlaryny mukabilda we soha atrofdan kelýän buzurgwarlar ki qaryadarlar we şunga okşaýkan mehmonlar kelip bizlarni tajlilde iştirak ederler ve bize köp hoşnut ki buruzni bize tajlil edýärdi we buruzni görýärdi we halaýbys ki inşallah bizden sonraki lekolem hamçynan şunda faaliýaty ýaxşy bolsa we halaýbys ki ýaxşy agazlar puanturlar borsalar we ýaxşy nawawatlyny şuru kılsalar. Çok yaxşı. Nam Huda juda ham bir hoş şans ekeniň bilen döwrlemede kommunýanak bir faryg tahsiller üçin nimerse mahfil ýokdy. Fakat emma gadykdan boşanýan gidibermeldi mekdepden çyksa. Köp yaxşı. Indi siz Nam Huda many 12-nji sınıf okap gutardyňyz. Aýynda da näme planyňyz bar bu wagtlarda gaýtyrışdan intihab edersiňiz eger bir konkursda eger imtihanda gatnaşdyňyz? Agar inşallah Xudo xolasa men rishtam xohlaymanki tib bo'lsa va shunga ham iste'dodim ham bor va umidim ham bor. Hamma narsa avval orzu bilan, ba'd az umid, ba'zi Xudo bilan va talosh bilan bo'ladi. Men inşallah umid etamanki tibga kamyob bo'lsam va men ham xohlaymanki ham davralarim, ham qatorlarim va aziz hamsinflarim ham meni qaftolimda bo'lsalar va bilantarin rishtada bo'lsalar va hamisha kamyobliklarini xohlayman. Çok yaxşı. Indi bu misal özüňiz ýa-ni deňdoşlara, indiki mana bularyň ýaşlary näme paýamyňyz bu ahiret paýam? Oxirin payamım şu aziz hamvatanlarıma şu ki talosh qilsinlar va aslan umidlarini qullardan bermasinlar, hamisha orzuman bo'lsinlar va hech vaqt qullardan umidlarini quldan bermasinlar. Chunki hamisha bir umid Xudo tarafdan bor. Talosh qilsalar albatta. Va xohlaymanki hamisha kamyob bo'lsalar. Talosh etgan odam kamyob, muvaffaq bo'ladi. Tashakkur. Teşekkür malumatınızda inşallah kamyaplıklar arzu etýän. Hop dostlar, mana bu dostumyzyň aýtjy şekillik okusunlar, öwrensinler näme Huda mana bugün bularyň taýlaýyna bugün bir mahfil alınıp otýarki, asla bu golaýlarda bunyan mahfil bolan ýokdy. Her birek bugünkü okuwy gutarýan oglanlara mübarek bolsun. Etdi inşallah bu meýdanda juda ham bir jem joşluk eken. Mana bir ýarym bulardan inşallah gepleşik alýas dostlar. Assalamu alaykum. Harmanlar. Ýaxşymysyz, sağmysızlar? Bahyr we maramlyk. Mübarek bolsun mana bugün günleriňiz hem bileňiz. Teşekkürler Burana. Ýa-rakam bugüne ýaxşy güni höwes etýärdiňiz, bir begenýärsiňiz diýen. Şükür begeniyat mahfil bolsa bir begençlik bolýar-da. Adyňyz näme? Adım Nurullah. Haýsy kışlagdan? Qarmalardan. Qarmalardan. Çok ýaxşy Nurullah. Gaýrat mektepden başga näme ders okuýar? Başga mana medreselerde okuýar şu mekteplerde. Indi bu ýyl sınpy duwadan çykyp otýarsyňyz ha? Awasyn. Kança ýaş? Inde 20 ýaşa girdi. 20 ýaşda sınpy duwadan halas etdiň. Köp ýaxşy. Juda ham hoşçan tekediň mana bugünkü ýanak bir mahfil sizleriň maňlaýyňyzda bitdi, amma bilen döwrelemede bular ýanak mahfil bir günem bolan ýokda. Indi nahilek okuw gutarıp mundan soň aýynda da närakam planyňyz bar? Mysal üçin konkursda eger kamyap bolsaň gaýdy işden intihab edersiň? Konkurda inşallah kamyap bolsak mana injinieri ýaşap ketdi näme doktorlik şunyadatlar höwes. Tesmim alaňyz ýokmy? Tesmin bolýar amadalik ba, maksat amadalik ba. Çok yaxşı. Indi sınpda kançalanjy bolýardyňyz? Sınıfta bolýar 3-nji, 2-nji çykýar, 4-nji. Yaxşı eken, men kana ahirden 3-nji bolmasa bolýar. Ya, on ýanagamda. Awa. Köp yaxşı bileňiz, yaxşı günler, yaxşı bir gelecekler arzu etýäs. Bugünkü günüňiz ýene bir bar gutlaýan. Dostlar, mana görýärsiňiz bu günler ýurdumyzda aram atudalyk bolan üçin mana bular ýanak mahfiller her gün ýola goýulýar. Mana bu ýyl 1405-nji ýyl Kamil Şehidatyndaky mektebiň hem bugünkü mana okuwçylary 12-nji sınıfy gutaran üçin bir ketde bir mahfili. Häzir mana biziň sapamdan izlap dursunuz.
Gepleşimizin dewamı bar, biz bilen bolup durun. Qarsa bu imzany näme üçin etdiňiz da näme manysi bar imza? Bunun bizde para atmalından sonra tebrik olsun deyip şoň için edilýär da. Könek näme galýarsyň? Köýnek bunun şana galmaly para atmalından soň. Ýuwulmaýarmy hiç? Ya ýuwulmaýar. Al koymaly öyle sıraka. Ýadygar bolup galýar. Özüňi nerden bolýar? Özüm korçulardan bolýar. Şehit sınıfı 12 Özüm korçulardan bolýar. Korçulardan? Owa. Kançalançyda gaýty mektepde? Lise Muhammed Kamil Şehit'te. Kançalançy nimrede kamyap boldyňyz? Indi şunu ma'lum ýok. Indi şundan soňra taşlar bermedi de. Bolýar bahar, kamyaplyk ardy. Benim. Assalamu Abdurreşit. Nerden? Korçulardan. Qaysi şu Kamil Şehitde okuýardyň? Awa. İplenäme aldyňmy? Alımda hala. Mektebe barma şuna. Assalamu alaikum ve rahmetullah. Nahmaduhu ve nusalli ala Resulihil kerim. Amma ba'd. Ben awwalan tamam dinlerdeki Vatan TV'den görüyorlar, vatanda ve hariçte görüyorlara. Awwalan tamamı vatandakilara ve hariçtekilere selamlıyorum. Ve baden hem bizler tamamı Gorgonun mekatibi bolup bulgun bu ýerde bir mahfiliki münaqat bolup dur. Ondan soňra mana bizler hususan Liseýe Ýusuf Anhoýdan tamam 34 neferki bulgun bizler paryk bolduk. Hoş. Ana şu günde paryk bolup inşallah mana bilen 4-nji makamny duwada ele getirdik. Mübarek bolsun 4-nji makamyňyz. Närekam başga da oglanlara bir an aýtjak sözüňiz barmy? Başga oglanlara mana meselem köçede gezipýärler ýa-ni masrufy, PUBG ýa-ni ýankylar şekilde aýdyp berdiler. Ana şol zatlardan istinab etmeklerini hemmelerinden umid etýärmi ki makatib bu medariske barıp özlerini talimge goýsalar. Teşekkürler. İnşallah yine hem zindagiňizde kamyaplyk ardy ötýäs. Bahyr baryň. Sag bolun. Görýärsiňiz mana juda hem bir bugün bir begençli wagya dostlar bilen gepleşik etýäs. Armanlar. Assalamu alaykum. Ýaxşymysyň? Assalamu alaykum. Ýaxşy. Nam Hudaý ýaxşy netdaklyk etýär ekeniňiz. Tomaşaçylara mana bu görýärlere bir özüňiz marif etseňiz awal bilen bir. Teşekkür, salamat bolan. Meniň adym Haji Murad, Gulam Resul atamyň ady bolýar. Liseýe Abu Yusuf Anhoy mektebinden 1405-nji ýylynda mana şu ýyl hali hadyr paryk bolduk. Awa mana bulgun mahfile parygynlar Beste Gorganyň lisesinden faryk bolan şagirdler üçin bir mahfil aldyk. Bugün men hem bu öz nobatyma, öz sahmime göre men hem natdakçylyk etdim. Teşekkür. Köp ýaxşy, juda hem hoş boldum. Namy Huda geleceğiňiz bildirdi şu günden siziň nämäňiz. Haji Murad. Indi siz näçelenji derejede bugün mukamy ýetişdiňiz? Teşekkür, sağ bolun. Men hem bulgun awwalin sınıf 12-den awwal numara bahis awwal numara bolup paryk boldum. Köp ýaxşy mübarek bolsun. Aýratynam mana ateneňize şolary bir terbiýe berip ýetişdirdiler. Olara hem mübarek bolsun etýäs. Indi mektepde taş wagtçyly gaýsy derejelerde siz ýetişip geldiňiz. Mysal sınıf awaldan tap fikir edin ki şu güneçe. Men sınıf awwalda başladım 7 ýaşymda. Ta ki sınıf fenceçelik men awwal derejelere barmadım. Siýumdum awwallere barmadım. Belki aftaşda bardım duma. Soň sınıfyny oda medrese barmaklygyma sebäp bolup mektepden bir ýyl mahrum kaldım. Sınıfyny oda pes ýanan indiki ýyl sınıfyny odan başladım. Sınıfyny oda illa sınıfyda da derece ýetişdim 3-nji, 4-nji. Amma sınıf ýazda boldum. Sınıf ýazda awwal numaralyk aldım. Ta mana şu faryk bolanynça. Şu gerekli ýerinde alypsyňdam ýaxşy gep şu. Men özüm hem iş ahirden awal bolup ötdim Namy Huda. Şu mektepde özüm faryk boldum. Bizlerim juda armanda galdyk mana tilergen bir mahfil görmedik. Mana bugün Namy Huda juda hem özüm uwasim gelýär. Yine başımızdan ötürler bir silengen bir ahirini bir ýaxşy bir şekilde soňuna ýetirmedik de tit faraganda bolup gitdi. Munyň üçin juda hem özüm gynalýan, özüm meni tymparym, deňdoşlarym her gaýda ýere toby giden. Umid etýän Haji Muratjan endi gelecekde bundan soň okuwyny aýlyk dowam etdirjek. Mysal üçin konkura gatnaşan wagtda gaýsy işden intihab ederdi. Elhamdülillah şahadratçylyk bolsa qari boldum, hafiz Qur'an boldum. Namy Huda, köp ýaxşy nam. Awa onuň üçin köp buýsanýan, ata-enelerime we ahli familiýama, ustadlaryma teşekkür etýän. Indi bolsa isliyorum ki men amada eken korokap taki gelecek ýyl mana şu mahal imtihan bersem, Tibrişdan isliyorum şonda dowam ettirsem okuwum diýip. İnşallah kamyap bolar da ta şu güneçeli şu ýaşyňyzda çeli siz şunçalyk bir kamyaplyga, şunçalyk bir begençlige ýani bir üstünlige gadan gelipsiňiz, geleceğiňiz hem şundan ma'lum. Ýaş näçe boldy aslında? Ýaş 19 boldy. Namy Huda.
19 bolamadı inşallah mana aynı bir kanuny ýaşda mektep halas etdiňiz. İnşallah gelecekde hem işleriňizde, okuwlaryňyzda üstünlük arady sagaman barýar. Teşekkür, salamat bolun. Dostlar görtürüşüňiz denek bana bugünkü gepleşigimiziň dowamında bana 3 tane tanılan çehrany görýärsiňiz. Bular namykyda TikTok başynda juda hem bir meşhur çehreler. Görýärski bugün bana bular hem şu mektepden fara bolupdyrlar. Ataullah mübarek bolsa namykyda könekleňizden hem belli. Kançalanjy derejede kamyap boldy. Teşekkür, salamat boling, bexer boling. Lan dilim körenizde mi galiş bilen hazır ol keldi. Parçanı girme işlemci farık bulunuz. Salamat boling. Qaysi mektep bu? Ha, Mersaid Barakada. Farık buldu bexer. Barakam, hoşmusiz bugünkü mahfilden? Alhamdulillah hoş bizler. Bundan soň näme plan baýynda okuwdan maksadadyr kankura gatnaşynda gaýsy ryşdan intihab etjek? Siz? Teşekkür ola billah. O tiýdimi? İdris. Siz diýip göremen. Ha, teşekkür. Gaýsy mektepde fark edip? Billah ola çağız bir maktabdan olup okuýanynızda ol çağınızda fark bolur. Hay köýleýnimi imza? Ha, şunda ustadan imzaladı. Ha, o ýaşy görenlerden imzaladı diýersin. Ha, hoşmusiz şunda mahfilde bol. Hoş, men bundan ýaşy O ýerde de näme plan edip okusa? O ýanda da bir malum bolmak üçin inşallah. Malum ýaşy göremen diýer. Köp ýaxşy. İnşallah malimlik we liýakat we malimlik çeýre hem sizde bar. Endi asly hedefe gelýäs, bundan soň gaýsy ryşdan intihab edersiňiz? Ha, teşekkür, salamat boling musaýbazdan. Ha, bizler rişta nimarsa sinemagar bolmakçy bizler. Maktabni halas etdi, endi sinemagar, Bollywood. Teşekkür. İnşallah o hedefiňizden hem malim faaliýetleňizden hem namykyda inşallah umid etýän ýaxşy bir jahany rişdelarda kamyap bolup inşallah hemme halkyň bir hoşluk gününe, hoşluk hatyralar bilen birlikde öňe gidersiňiz diýip umid bilen. Teşekkür, bahaýr baryň hem bileňiz, sag bolan inşallah. Bahaýr baryň İsmailcan. Teşekkür dostlar. Mana görýärsiňiz dostlar, bugünkü mahfil juda hem gyzykly geçip otyr. Şonuň katarynda mana bu ýerde oglanlardan gepleşini alýas. Nim seň adyň näme? Oğuzhan, Oğuzhan, gaýsy kışlardan? Pataşlardan. Pataşlardan. Indi kançalanjy derejede bugün kamyap boldy? Hal Duazda. Yo, duwazda, indi misal nämeden açar? Bilmedik hala oynanamız bir verilen yok mu hala? O netaşlar verilen mektebe varmal dediler. Çok yaxşı. Awa. Gaýsy mektep diýdiňiz? Lise Muhammed Kamil Şehit. Muhammed Kamil Şahit. Närakam bugün hoşmusiz şu rakam bir mahfil bellenişinden? Bizler görmedik bu mahfili. Sizler namykyda şiir täle ekeniňiz gördüňiz. Köp hoş, köp minnetler Näme ustadlar. soň gelecekde näme okuwlar planda bar? Bundan soňda asly maksat goýundy bundan soň başlıyor. Bundan soň hem injenýer ýa-ni şu rakamda bolar diýip inşallah. Häzir hiç intihab etmediňiz? Ya hal indi maşyndan indi bir inşallah intihab eder diýip oýnanyk. Amader galyp etýär. İnşallah bahaýr ýaxşy bir işden intihab ediň, şoňa görä kamyap boluň. Ýaş näçe boldy? 19. Aslı kanuny ýaşy dolpun inşallah kamyaplyk ardy ötýär. Umidullah. Umidullah namykyda Umidullah hömmete tanýar, ýaxşy bir waliwalar. Närakam bu waliwal bilen mektep birlikde närakam öňe gitýär. Olýar endi mana azman müşkiller bar da şondan çare etýäs. Hawa. Indi siziň nähilek planyňyz bar ýa-da da okumakdan misal konkur imtihanına amadel galjakmy ýa şu waliwaly köprek göçetjekmi? İnşallahsna awala konkur imtihana amadel galar soň bolmasa inşallahsna topam inşallahsna volleyball tarafadan köşe berer taraf iki tarafdan da inşallahsna. Köp ýaxşy inşallah ýaxşy bir sport wardyşyna öň alyp barsaňyz juda hem bir ýaxşy bolýardyňyz, hem bir ýaş gelecegiňiz we bir dünýäliňizde gelecek bar. İnşallah muny bir ýaxşy bir şekilde netijeler bilen soňuna ýetirersiňiz diýip umid etýär. Sag bolun da bahaýr baryň hem bilen. Sag bolun. Bismillahirrahmanirrahim. Men adım Jovet. Walad Muhammad Ashraf. Asligi tanışlyda mardım aytışlyda Jovet tufancha diýdi. TikTok'larda görýändi, zany Jovet tufancha diýip. Çok yaxşı Cavitcan. İnşallah yaxşı bir bana bugün mahfil bolup ötdi. Bu mahfil indi size kançalyk bir kuwanç, begençlik bagışlady. Gaýsy mektepden faryg boldyňyz? Bizde bu faragat katta iftixor ki bu şuncha qiyinchilikda, şuncha zotlikda bizani faragat bo'ldi va degan ona otasidan tashakkur ki bizani himoyat etdi, maktabdan farog etdi. Bizda farog'ini lisey Zukur Mersaid Baraka jalani şogirdi. Yaxşı. Indi Cavitcan asli adab indi başlanýar okuwdan. Indi nimani intihab etasiz? Misal üçin konkur adyr imtihan başlansa, gaýsy ryşdan intihab etjeksiz? Rishta inglisi köp alaqam bor. İngiliz iş bilen närakam bilýär? İngilisi ham biladi, Xudoýa şükür.
Çok yaxshi. Bu komedian baxshini ham o'ng'alib boryapsiz. Ava. Buni ham qanchalik sonra davom ettirasizmi yo qo'yasizmi? Yo inshaalloh davom ko'p inshaalloh bundan voqea 5 yil tavzda inshaalloh dega Afg'onistondan dega kishvarlarga kelsa-da voqeada ham inshaalloh hozir so'z borki dega kishvarlarda ham to'ydirsak. Çok yaxshi. Baxayr boring Javitjon, ko'pdan ko'p xush bo'ldik. Mana bugun siz bilan ham yuzma-yuz bo'ldik inshaalloh. Qolgan umringizda ham hamisha kamyoblik, ustunlik arzu etasiz. Sog' bo'ling. Teşekkür. Muborak bo'lsin. Ota-onalarga ham salom ayting Baxayr. Do'stlar, men ko'rib turishingdan bugun juda ham her bir yigitimiz begençlik bilan bugünü bellab o'tdilar. İnşallah umid ediyoruz yeneki yıllarda hem şuların mahfilin devam etmesini arzu ediyoruz. İni avval bilib bir o'zingizni tanishtiring. Öz adım Berketli bolýar, atam ady Alim Nazar. Qaysi qishlar? Süleyman Saxanadan bolýarum. Süleyman Sayxanadan. Endi gözüme girjekkan bolip turmady, ada çıkarttın rasla. Ha. Oğlanlar imza etipdir könüňde. Awa. Bu näme manysy bar muny? Bulunda Paryk indip ýadgary bol galýo dip egespeге şödüp galam palam edip alınýar. Näme şetjek köne geldik koy. Küne geldi koyup bunu ýadgary et koýat kaçan gar ýetagyn durar bol. Şiat düweden çykan plaşöden egesleri görüp zady şötüp oturar. Çok yaxşı. Bereketullajon, qanchalanji derejede kamyap boldunuz bu? Men özüm 8-de kamyap oldum. Ha şu wagtça çellem 8-den pes belent bolup geldiňizmi? 7, 6, 9 sol ortalarda emişen. Köp yaxşı. Bu hedef asly maksat indi başlıyor. Yaşyňyz näçe boldy? Yaşım 19. 19 bolan bolsa. Asly 19, kanuny yaş 18-19, indi okuwa mundan soň başlanýar. Durmuşyň hedefi indi näme hedefiňiz bar mundan soň? Indi mundan soň işlerler panton diýip okuysak, internetler diýip Haýdyrışdan okuysak. intihab etjek. Indi kompýuterden iştirak diýip otyr. Näýlek bilimiňiz barmy baxşyny? Bolýar. Awa. Atena köpek koşetdiýär okuwda. Ha. Okuwdan başga näme bilen masrufsyz? Top oýnaýarsyňmy, PUBG oýnaýarsyňmy, ýa motorcykl aýdýarsyňmy? Motosikl aýdam ýok. Koçede oturup mayda top oynaşdyryp ýörýär. Mektepde gitýär. Indi madarat okymana gitmek indi bekar bolmar okyr. İnşallah okuýyň öýüňden deňdoşlara da okumagyny maslahat beriň. Awa bolar inşallah. Sizler ýa-da bir okuwçylar, sizler ýa-da bir rowşan pikirler bilen inşallah abat bolar diýen umid bar. Baxayr baryň onda bu hem ahli familiňizde de salam aýdyň mubarak bolsun. Etdi juda hem hoş boldyk bugün mana. Teşekkürler ederiz. Sağ olun. Sizinki nereden bolýar? Men Yekatutdan bolýar. Yekatutdan. Qaýsy mektepde okuýdy? Lise Yusupantxoýda okyň. Yusupantxoy, ýani Yekatutdan şu Yusupantxoýa gelýärsiňiz. Bu Yekatutdan Yusupantxoýa geldim. Şunçala okuýa oký ekeniňiz. Okuwasy oky. Adyňyz näme tek? Adım Umidullah. Umidullah. Näçe ýaşyňda? 18 ýaşymda. 18 ýaşly Umidullah köp ýaxşy eken. Şunçalyk bir Yekatut ýani bir uzakda galan kışlagdan aýnan Yusupantxoy mektebine barýan bolsaňyz juda hem uzak mektepde, ýol uzak. Ýolam uzak bolýar. Awa ýol uzak bolsa mundan ma'lum bolýar siziň okuwa ilme şowqulyňyz. Endi bu azanam halas etdiňiz bugün. İnşallah hoşduňyz bulardan mahfil bellenenden. Abillerdeki bolmady bu ýani mahfil billere mektebi halas etdik bolmady. Awa. Soňynda hedefiňiz näme? Ondan soň konkurda gaýsy işden intihab ederdiňiz? Konkurda takdirlik. Dakterlik. Köp ýaxşy. Umid etýän Yekatut ýana qışlatyn özüňden ýa-da bir oglan dakter bolup çykdyr. Biz muny bütün ýurdumyz boýunça bir begençlik ilan etdiýiz. Buruzki mahfilimiz oyandaki jawonlarga jur'at berishli, oyanda javonlar tashviq bo'lishlikka bu mahfil sabab bo'ladiki, javonlar aytadiki, mana o'qisa bizlar ham voy mana shunda 12 post bo'lsa, 14 post bo'lsa, o'qisa oyanda shu muhitda bizlar bir kerakli yigit bo'laykanmiz-da. Mardimi ulusvoli Chorgana, Bilqisi ulusvoli Qo'rg'onni avlodlari va javonlarga buruzki mahfillarimizni inshaalloh bilan ta'siri bor. Mardim yaxshi aloqa topsa, javonlar yaxshi aloqa topsa, maktabidan qolmasa, madrasasidan qolmasa, ko'proq darslarni idoma beradilar, oyandalarda bersinlar ham, o'qisinlar ham, ko'shishsinlar, mana shu ruskin og'alarni ko'radilar. Buruz qancha yaxshi mahfillar bilan 6 lisani shogirdlari farog'at hosil etdi 12dan. Oyanda bulardan xolayozki bu farog' bo'ldiydi, uyiga borib o'ltimasinlar. Tahsilot olalada o'quv, doktor, injener, doktora, huquqdon, hamma inshaalloh yaxshi vazifalarni bular olsinlar. Oyanda Afg'onistonda
bu javollarini oyanda bular zarurati va bular mardimiya, muhitiya, vataniga xizmat etsinlar.